Peygamberimiz Uhud uruşunun ahirine iki dereň arasyna girip sahabalarda bir neçesi döwrewini bolup ýadap oturup jeň soňlan wagtydy musulmanlardan kärräk adam şehit bolan jeň. ولما تكامل تهيؤ المشركين للانصراف أشرف قائدهم على الجبل. هي ورا قوي هواس جمد قلاق اسمالي بون كونne önkü Resulullah'ın siratının iyili bir asasi bir almalı dersler ve şu gurrun öýdi bir ulukon gurrunlar. Jeň tamam bolup ýadap oturan wagtlaryna öýle namazyňda ýaxşy wagty giripdir. Kafirler öwrilip gaýtmaly bolupdyr Mekke'ye Mükerremäge. Oham olan başlary, farmandalary dağın üstürägine çykyp gıýgyrypdyr. Afil qawmi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ol kafir gıýgyrypdyr, aya içiňizde Muhammed barmy diýip. Häzir de kafirler şek demişdik. Şaýat Muhammed öldürilen bolsun diýip. Aleyhissalatu vesselam. Oham peýgamberimiz aýdypdyr, la tujibu. Sesiňizi çykarmaň, keplemem. Oham ol kafir gıýgyrypdyr, aya içiňizde Ebu Bekir'ni Siddiq barmy diýip. Peýgamberimiz aýdypdyr, keplemem, jogap bermem. Hiç gaýta jogap da bermeýändir. Am üçlenjige de gıýgyrypdyr, aya Hattabyň ogly Omar barmy içiňizde diýip. O da öýdi tekebbirlenip kafir, şula öldürilipdir diýip begenip duran. Bulardan jogap çykmantaň. Oham ýene de jogap berilmeýändir. Oham ol kafir gıýgyryp aýdypdyr başga kafirlara. فَلَوْ كَانُوا أَحْيَاءً لَأَجَابُوا. Ay bulardan dinipsiňiz, bular öldürilipdir, diri bolsalar jogap bererdiler. Bular öldürilipdir, dinapsyňyz da diýipdir. Oham inni peýgamberimiz jogap bermeň diýmändir, keplemän oturupdyr. Oham Hazreti Ömerül Faruq radıyallahu anh öýdi jogap beripdir. Kezepte ya aduwallah. Ey Hudaýyň düşman kafir, yalan bolla sen kefin diýipdir. Sizi silkelep bir abreyçe adamlar häzir diri diýipdir. Yani peýgamber Ebu Bekir Siddiq, Ömerül Faruq bir häzir diri diýipdir. Oham ol kafir aýdypdyr, "Ulu hubul." Mekkedäki ulaqan bot Hubal. Biziň botumuz ulu bolsun diýipdir. Zende ba tobolleýän ýaly diýipdir da. Bala ba tobolleýän ýaly diýipdir. Botlaryny ullapdyr ýanky kafir. Yani biz jeňde sizden kärräk adam öldürdik. Botumuz ulu bolansaň diýip şeýle aýdypdyr kafir. Oham peýgamberimiz inni aqidan gurruna orta gelenseň, Hudaýyň gurruna orta gelenseň, iman gurruna orta gelenseň, beriň jogabyny diýipdir. Beriň jogabyny diýipdir sahabalarna. Oham sahabalary aýdypdyr, "Näme diýelimiň jogabyna?" Onna aýdyň, "Allahu Taala a'la we ajallu." Hudaý uluraqdyr. Hudaý azamat eýesdir. Botunda näme boljak diýip aýtdypdyr. Oham bular jogap beripdir. Allahu a'la we ajal. Allah Taala uluraqdyr diýip. Oham ol kafir aýdypdyr. Lana uzza we la uzza lakum. Biziň uzza diýen ulaqan botumuz bar, siziň uzza diýen botumuz ýok diýipdir ýanky kafir. Oham peýgamberimiz aýdypdyr, beriň jogabyny diýipdir. Oham olar aýdypdyr, ya Rasulullah, näme jogap bereylik? Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, aýdyň diýipdir. Allahu Mevlana ve la mevla lakum. Hudaý biziň dostumuz, Hudaý biziň eýämiz, siziň eýäňiz ýok diýip aýdyň diýipdir. Allahu Mevlana ve la mevla lakum. Hudaý biziň dostumuz we eýämiz, emma siziň eýäňiz bolup duran Hudaýyňyz ýok diýip aýdypdyr. Siziň dostuňyz bolan Hudaýyňyz ýok diýip aýda diýipdir. Oham musulmanlar tarapdan onu jogap berilipdir. Oham kafir aýdypdyr, Hawwa da diýipdir. Jeň diýeniň nobaby nobat, käde sizden kän gyrylýar, käde bizden kän gyrylýar. Bedir jeňini bizden kän gyrylýar, Uhud jeňini sizden kän gyrylýar diýipdir ýanky kafir. Hazreti Ömerül Faruq jogap berdi, "La siwa. Qatlana fil jannah we qatlakum fin nar." Deň dälipdir. Biz musulmanlardan öldürülen adamlar şehit bolup beşte cennete girdiler. Sizden öldürülen adamlar cehenneme girdi diýipdir. Nähilli deň mulaýa diýipdir. Maňa deň diýilmez diýipdir. Biz kıyamada o cennete ve cehenneme imanymyz bar. Bizden öldürülenler beşte girdi, sizden öldürülenler cehenneme girdi diýipdir. Nähilli deň mulaýa diýipdir.
inhe şeylekin bilen aralarına gurrun dil bilen bahsleşmek ştada kesiliye. Ozal peygamberimiz cevap bermeň diýip durdy. Emma iman gurrun bolup Hudaýyň adamaty ortaga gelende beriň jogabyny neydi? Sana maňa dersdir. Näme diýip öz diniňde, öz imanyňda utanmaly? Näme diýip Rabbim Allah diýmeli ýerde özüň bukunmaly? Şun aslan delili näme bolmaly? Wagtyka tarap kafir adam özüniň puşlady bilen özüni ullajak bolup duqa, sen men musulman we biziň ulumymiz Rasulullah jan, men Rabbim Allah diýip. Men Hudaýym ma diýip. Men iyam ma diýip, Rabbim ma diýip. Men gözläp duran ma diýip. Men öwrülip şoňa barjak Hudaýym ma diýip. Rasulullah jany weden dislap jogabyny bermeň diýe, emma Hudaý Taala barada iman gurrun bolanda derre jogabyny beriň diýe, Rabbim Allah diýip aýdym diýipdir. Adam diýäniň hiç gaçyk gurrun şey. İnsan diýäniň şu dünýede ýaşaýyşda ulamalan aýdýan gurrun şey. Edil bir ulaqan keştiň üstünde, suwuň üstünde, taýmanyň üstünde barýan ýaly. Aya bir adam taýmanyň üstünde, keştiň üstünde bolsa, keştiýse bitir mujahhez bolsa, bitir gaýym bolsa, bitir pişrefde bolsa şmal kafirlaryň ýagdaýy ýaly. Emma barýan mesirini bilmese, haýsy sahile barıp gonjagy ýadyny ýok bolsa, ýerek barýanligini bilmese, keştiň mujahhezligi insana näme peýda bermeli? Bir akıllan göreyliň şunu. Beter mujahhez keşdi, ýöne derýaňçyna mydam aýlanıpdy. Hop sen ahir ömrüňde ýerek barıp gonjak diýip kafirden sorasaň, men barýan ýerim Allah Taala da, men barýan ýerim jennetde diýip bir kafir aýdyp bilýärmisin? Hiç aýdyp bilmer. Ölüm tamam boldy diýer. Emma musulman adam şayet taýmaly zordan bolsun. Şayet teçhizat tekmil bolmasyn. Emma bir mesir bilen, bir hedef bilen, kutup namasy bilen bir barýan bir sahili bar. Bir baryan yerim var. Keştiğim dargasa dargamasın men baryan yerime belli. O sahille de şoni daşından havardar olup duranna bar. Misal için aydiyen. Emma Hudaý Taala velillahil meselul a'la ve huvel azizul hakim. Allah Taala misal için Hudaýyň misalından uly. Yani musulman adam ýaşaýyşynda dünýäň içinde baryan bir mesiri vardır. O da näme? Men Rabbim Allah diýip ýaşamak. Kysgaça bir awwal qalmaly ders. İkincisi, ey musulmanlar, Rasulullah şu cevap berýärdi, nägadar sahabalar qırlyndan soňra. Häzir Medinäge barana, ol aýrylan adamlaryň wenany olanşyklar näme diýjekleri belli diýär Rasulullah'a. Häzir ola aglaşyp duranlygy, aglaşmandyranlygy belli diýär. Aldyramany, titremäni, gaýym imanyny durup biziň Rabbimiz Allah diýip jogabyny berýärdi. Biziň de ýagdaýymyz şeýle bolmaly. Musulman adam kynçylyga düşende, ay men dinden sert boldum, Hudaýdan sert boldum diýmek imanyň isteýän zady däldir. Üçüncü kysgaçyk ders oň netijesini wezde. Ay näme öllüta tamam boldy da. Inni beheşte girende näme cehenneme girende näme bizden asawully diýene. On qaty jogap berişini wezde, jeň diýäniň deň dällikdir. Biz musulmanlardan şehit bolan günje beheşte bar ýa, sizden bolan cehenneme bar ýa diýip açyk kesip berýän jogaplaryny wezde. Hulasasyny bir kep bilen o da mezhep başymyz Imam Agzamyň kefi bilen tamam edip ýerini alyp gideyli. Gowjetip ýürügimi de ýazmaly. Mezhep başymyz Imam Agzam Ebu Hanife aýdypdyr. Musulman adama gelişmez diýipdir. Ana mu'minun inşaallahu taala diýmek. Musulman adam inşallah men musulmanlarym diýip aýtmasyn diýipdir. Näme diýsin? Ana mu'minun haqqan niwaysyn diýipdir. Hakikat musulman men niwaysyn diýipdir. İmanyň gurrun gelende inşallah goşmasyn diýipdir. Bir şekde ýanak, pikri harap ýanak, ay musulman bolsam da bolam inşallah musulmanlaryna diýip Imam Agzam aýdypdyr. Mezhep başymy da aýdypdyr. İmanyň gurrunynda inşallah goşmam diýipdir. Musulman adam ana mu'minun inşaallah diýmesin, ana mu'minun haqqan diýsin. Men hakykatan imanym ma diýesin diýipdir. Şu gurrun emmi dersi şu kefin içinde hulasa bolýar. Rabbim Allah baryan mesirimde Hudaý Taala'nın rahmeti ve cennetide. Emma mübarek Rasulullah'ın ýaşaýyşynyň iyiliği. Kafirler öwrülli, öýle namazyň wagty bolupdyr. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh derrew ýortup gidip bir qap dogurlap, bir qap bilen suw getiripdir şu Uhud dagyň döwreginde ýata suwlaň birinden.
Peygamberimiz içeri ýaly bu mübarek kellesine goýsa ýa dehret kılsa. Oham elindäki qalqan menen seper bilen suw getirip Resulullah jana getiripdir. Peygamberimize suwun iyisi bolansaň içmeýänler birme ýokuş wurtdyr ol içmeden. Oham ýöne mübarek kellesine goýup dehret kılıp oham bir ýagdaýlar Jeng meydany Medine-i Munewwerede ýaxşyca eşitilip dinanalardan nady gelin barmış. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh mübarek Resulullah'ın kellesinden suw goýup Hazreti Fatimetüz Zehra radıyallahu anha Resulullah janyň ýüzüni ýumana durupdyr. Felemma ra'at Fatimatu radıyallahu anha anna ad-dam la yanqadi ahadat qit'atan min hasirin faahraqatha faalsaqatha fastamsaka ad-dam. Ol zerihi dondan iki halka giripdi de Resulullah janyň mübarek dulugyna, mübarek ýangagyna ondan çalaja kan çykyp duranmış. Oham onu Hazreti Fatima ýupdyr, emma oň menen kan durmandyr. Oham Resulullah'ın gyýdy bolan Hazreti Fatima bir hasirden kulüşden bir bölük alıp onu yakıp kül edip Resulullah janyň mübarek ýangagyna ýaraň üstüne basypdyr, oşoň menen kan durupdyr. Wa salla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem az-zuhra qa'idan min atharil jirahi wal muslimuna khalfahu sallallahu aleyhi ve sellem qu'udan. Oham Peygamberimiz dehret kılıp oturup imam bolupdyr. Dik durup namaz okyman'a yaramandyr. Sahabalar da köpsi ýerine oturup üýtdirler. Öýle namazy oturup köpsi oturup öýle namazy okypdyrlar. Bir kysgaçyk dersini aýdyp ýerine alyp gideýli gördüm. Ey musulmanlar, taat diýip mehabbet diýip maňa diýmeli. Musulman adam mundan ders almaly. Ýerde gezip bäle, bazaryň mamylasyndan ýada oturana kabla. O bazardan o bazara çykyp ýadap yaraman oturanakna jeng meýdanyndan otylaha. Sahabalar qırılıp ahirki ýagdaýla otylaha. Ýok, şo ýagdaýda da Hudaýyň bize bir büýron bir ibadaty bar. Namaz adyna 5 wagtyna Hudaý maňa iman getiren bolsaňyz okuýun diýipdir, şo wagtda okypdyr. Oturup okypdyr. Resulullah'dan oturup da imam bolupdyr. Nähillehum aýdmaly, yo men dersim kan, meger ders okuymak jamaa hyzmet etmek dämi? Ders okuymak meger muhim dämi? Ders okuymaly, jamaa hyzmet etmeli. Muň ýanynda namazyň ähemiýeti ýok. Namaz özüň okuyjak ýa okuyjakka, o bir muhim zat däki diýip nähilli musulman adam şunu rahatlyk bilen agzyn almaly. Hawlukman okuýanda 5 dagyga bolýar. Hawlukman okuýanda. Ýöne kip bilen adam özüni anlamaly. Resulullah jan meger hyzmatyň içinde dälmi? Meger jihadyň içinde dälmi? Oturup okypdyr. Gece nifil namaz okuýdýana ki par namaz. Allah Taala buyuran zat. Anan ýan bolsaň okuýun diýen zat. Hudaýyň azamatynyň beraberine baýat ýykylmaly diýen zat. Koştene inkar aklu huş nist, şire batın suhriye harguş nist. Ey berekallah Hazreti Mevlana. Bular aýdanna dondurýa goýýar. Sadece tercümesini aýdyp geçeýin, kan üstünde ders aýtjak kan durmaýyn üstünde. Koştene inkar aklu huş nist, şire batın suhriye harguş nist. Ya tutşybeýti. Adam içiniň näki nefsini öldürmek, içinde nefs wada. Hudaýyň diýenini etmejek bolupdy, iýjek bolupdy, gapjak bolupdy, dargatjak bolupdy, adamy innäsi gelenak, ýygnasy gelýär, Hudaýyň buyrugyndan daşa düşesi gelýär. Onu oturup eline hutgar alıp, kağıt alıp, hesap kitap bilen onu yola salıp bulmaýar diýipdir. Onu tahsilatyň menen nefsini öldürüp bulmaýar diýipdir. Koştane inkar aklu huş nist, şire batyn suhriye harguş nist. Qadim bir hikaye wada, bir wagt bir tawşan şiiriň öňüne gelip, şiir guýuň içine gözde, ineşiň içinde bir däne şiir bar diýip, şiiri guýuň içine öldürüp öldürýänler. Qadimden aýdylýan bir kissa bardyr. Bir zeren tawşan, bir harguş jeňillek şiiri arslany guýaga çyryp, onu öldürüpdir da derenligi bilen. O jirep özüne eline kalam hutgar alyp, oturup pikir eden bolup, "Ha, men şeýsem Hudaýyň ýoluny tapar, şeýsem men ulaqan adam bolarum" diýip özüne Allah berme diýipdir. Hudaýyň rizayatyny tapjak bolsaň, Hudaý Taalaň mehabbetini tapjak bolsaň, baýat Allah'ın kelamy bilen tapmaly. Neýinki onu öz oturan derenligiň menen, pikiriň menen, sawadyň menen, aklyň menen, tehsilatyň menen, tejrübeň menen birje qadam diýip ötüş bolmaýar, birje qadamda. Bu Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde. Onu Qur'an-ı Kerim nämeden çyryp iňip durandy bizlerden çyryp. Nämeden çyryp aýa ba aýa Bismillah alhamdan ta 114 sura Kul auzu bi rabbin nas'in ahirki aýasyna çyryp nämäge nazil bolupdyr? Allah'ın mukaddes kelamy Resulullah'ın ýagdaýyny görmeli.
Jeng ýagdaý, jeng meýdanyň ahyrına oturup okypdyr. Hudaýyň buyrugy diýip. Inhe maňa diýýärler itaat, maňa diýýärler Hudaýyň mähebbetini tapmak we dünýä ahyr saadet eger musulmanlar Rasulullahyň ýylyna düşüp bildi. Emma jeng meýdany tamam bolup namazda okulyp boldy inni. Ve ba'de intihâ'il ma'raka sa'ala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu men ra'a maqtala Hamza radiyallahu anh. Peygamberimiz bilipdir Hazreti Hamza'nın şehit bolulduğunu. Ey sahabalarım, Hamza'nın öldürülüp yatan yerini göreniniz yok mu deyipdir. Oham sahabalarım biri aydıptır, ya Resulallah men gördüm deyipdir. Hal oyun içinde yatı deyipdir. Peygamberimiz "Tantaliq arinahu." Yür evimizden gitşe Hazreti Hamza'nın cesedini maňa kököz deyipdir. Oham Peygamberimiz ograndan gözlerinden yaş akıp oğrattır. فخرج صلى الله عليه وسلم حتى وقف على حمزة فرآه قد شق بطنه وقد مثل به فلما نظر إليه شهق صلى الله عليه وسلم. Oham Peygamberimiz mübarek gözlerinden yaş akıp Hazreti Hamza'nın üstüne varıptır. Görse Hazreti Hamza'nın mübarek karnı yarıptırla. Doğu kesigli, burnu kesigli, kulağı kesiglimiştik. Oham Resulullah Azan'ın mübarek kursaklar titrep ağlamağına durupdur. Üstüne bir emet durup mübarek kursaklarını Resulullah Azan titredip bir adam ayrılanına ağlamadı. Hazreti Seyyid-i Şuhada Hamza radıyallahu anh'un ayrılanına Resulullah Azan ağlayışı yani. Kursaklarından Türkmen hakladı diye. Haklap Resulullah Azan'ın gözünden yaş akıptır. Fe aqbalet imra'atun tas'a. Anırdan bir zinana yortup gelyenmiş. Belli weliye jeng meýdany ýaşy Medine-i Munawwareň içine giripdir. Hele ýoglaňyşy eşitilipdir tamam ýagdaýla. Oham bir dinany ýortup gelýänmiş, Peygamberimiz sahabalaryna aýdypdyr. El-mar'a yetip o heleň öwüne geçiň diýipdir. Biz sahabalaryň agzy burnu kesik bolup, Hudaý üçin, din üçin, Hudaýyň aşkyna tamam malyndan agzy burnu doduklar kesikli oklagly ýaty, görmesin dinany akylyndan çaşyp biderek bolamasyn diýipdir. Oham Hazreti Zübeyir ibn al-Awam radıyallahu anh cennet bilen buçlanan sahabalardan biri yortup yankılenanın evine geçipdir. Oham dayav denanamış, o denana aydıptır. İleyke anni, anırrak dur diptir. Kimmiş denana? Abdülmuttalib'in gıydi, Resulullah'ın eceketi Hazreti Hamza'nın ayarlığınmış. Anırrak dur diptir. Men eşittim diptir, doğunum Hamza'nın şehit bolulluğun diptir. Onunla ol yankı sahaba, o dinanan evine geçip bilmeyene aydıptır. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem azame aleyki. Resulullah buyurdu sana dur divay diye diptir. Duran yerine duraptır oham yankı dinan. Kıyımlamandır. Resulullah buyuran varsa onunla eve gitmerin deyip yanına iki tane parça varmıştık. Şu iki parçanı veriptir. Yaxşı hemme vururumlar eşittim doğunum Hamza'ya bolon yağdaylar deyiptir. Şu iki parçanı kefen edin deyip getirdim deyiptir. Oham bir iki parçanı kefen nesap mani Hazreti Hamza'nın üstüne vardık diye sahabalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'inin فَاِذَا اِلَى جَنْبِهِ رَجُلٌ مِنَ الْاَنْصَارِ فُعِلَ بِهِ كَمَا فُعِلَ بِحَمْزَةِ. Görsek Hazreti Hamza'nın kaptanına Medineli bir sahaba varmıştı. Onun da ağzı burun kulağı kesilip şehit bolup batanmış. Oham biz ayttık Resulullah'ın maslahatı bilen. Hazreti Hamza Mekke'den gelen sahaba. Bir yanına yatan Medineli sahaba. Ve bir iki parça bilen, iki kefen bilen Hazreti Hamza'nı dolasak, yanındaki Medineli'ni dolaman koysak bir gelişmez deyip Resulullah'ın maslahatı bilen bir parçanı Hazreti Hamza kefen eder, o birini yanındaki sahabaga. Oham parçanı görsek biri kıyıskarakmış diye. Oham mınşa tadı Kur'a çektik, kıyıskarağı Hazreti Hamza düştü, kamılcak ilan yağını yüzünü örtecek parça Medineli sahabat düştü. Oham Hazreti Hamza'nın parçanı yüzünü örttük, dizinden eteğine üzerlik, bağın yaprağını oklap caylamalı olduk diyor. İnhe Esedullah olan, Seyyid-i Şuhada olan, Resulullah'ın kuvveriyen ağası, Müslüman ağası, Resulullah arka olup geçen sahaba, ahir kıyağdayını kefillemeye parça olmanı, ayağının üstüne ot oklap, üzerli oklap, sepen tüsüleniye, şunu oklap, ağaç oklap, yaprak oklap kefeni doldurup da caylaniye. Adam kumun öteni giyirinden sonra, adam canı çıkandan sonra her parçanın içine dolananı näme? Yatacak yeri adam yerine tegil olandan sonra haysi yağdayda yatanda näme? Aya ahir ovadan parça bilen dolanmak şu adama izzet verir mi? Ya parçasız yatallığı onu horlar mı? Onun üstüne izzet gününmek ululuk kişiliğe yokmuş. Bila açık belli olmuş.
Adamın cesedi yerine tegine girecek. Kurçuğa şam olacak, karınça şam olacak, yere şam olacak, sünkten maşadat olacak der. Bir vakt bir adam bir kabrın başında eline sünk alıp ağlap duranla bir padişah adamın kabrımıştık da ama ağlap duran diyenle ne danem padişahi ya pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Sen servazmın ya sadece memurmun ya padişahın belli olan hakkı sen deyiptir. Yöne şuna bilen deyiptir. Bir tiki sünk portrolluğun deyiptir. Ne danem padişahi ya pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Tiki sünk portrolluğuna görüyen deyiptir. Adam meger cesedi ondan başka yağdayı bolar mı? Bolmaz. O kulağasın. Emma adamın ruhu var. Ol asmallara ötüyor. Sen fakat ödün ve ey keplep duran fakat ödünden sürümde olsa ders al. Ey sesimi eşitleyen. Ey Müslüman. O kulağas. İnsanın cesedi ayrılandan sonra asmallara ötüyor. Emma insanın cesedi yere ötüyor. Ruh asmallara ötüyor. Oğam insan her neçe Hudayın dininin içinde kärrek bolsa kärrek periştelere men diye ruhu. Hud Kur'an-ı Kerim aydiye. İlâ rabbike yevme idinil mesâ. Adam ayrılanın ruhu asmallara kaşın çıkarılıyor. Bizim de ruhumuz çıkarılacak. Ve şimahal canımız sağ vaktinde, canımız bağ vaktinde. Niçe insan Hudayın mehabbeti ve itaatını bolsa ruh asmallara çıkanına periştele yanık olup gittiye. Niçe fasık adam bolsa fasıklığına oraya da horluk azapta bağ ödüne. Oham akıllı insan, fikirli insan, ılımlı insan, savutlu insan, esri kompüterde, esri ilimde, esri teknolojide ne mi deyip şurada aklını fikrini almalılar? Ne mi hizmet etiye? Kurtçuğa, kuma, yere şam olacak bedenine hizmet etiye. Ey men şu ruhumda var gözleyin, ruhum men asmallara çıkacak. Men ruhumda var atırlayın, ruhumda var terbiyet bereyin. Men ruhum asmallara çıkacak. Ruhumu periştelerin arasında avreyle deyinip eger ne ağzamalı şonu, ne gurrun etmeli, ne fikrini şuna kaşın vermeli. Ne mi deyip şeyle olmalı? Moşk bertenmezen, berdel bimal. Moşk şey bu ver, nami Pak-ı Zülcelal. Atır üstüne çalsan çal, yüreğini de atır vur deyiptir. Yüreğin atır neyme? Yüreğin menen Allah, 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 Allah demek. Moşk bertenmezen, berdel bimal. Bu yüreğini de atır vur da kâde. Aynağın önüne duruyan, bana daşına odarlayan, men ruhumda baha deyim. Şu aynağın önüne dukan fikret, şu yanak, şu doğduk, şol el ayak gözü olu karınca şam olacak. Her zire baksan da. Şöyle bir hakikat görürüm. Ama senin ruhun ma hiç kime şam olup bilmeye. Lab asmahlara kaşın gitti. Hiç kim ona dastbordu yok. Hiç zat ona el tutup bilmeye. Şunu men terbiyet vereyim neyim. On terbiyetli neyme? Hudayın mehabbeti ve itaati bilin. Ama iyi dinle, kıyskırağa geçip geçeyin, ştada fırsat, onu öldürün vahşin gurrunu. Hazreti Hamza'nı öldürün vahşin gurrunu. Sonra Mekke'ye mükerreme fetih olanına vahşi aydiye Hazreti Hamza'nı öldürün katili. Men Mekke dedim, Mekke İslam geldi diye. Kaçıp gittim Taif diyen yurda. Oham Taif'te bize haber geldi. Kaçıp gideninizden yeni Resulullah'ın öz yanına kaçıp baranınız qavdur deyip. Qaytan başka yana gitseniz tutup öldürülürsünüz deyip. Ama yine şu Resulullah'ın öz yanına varsanız size at degmez deyip bize haber geldi. Biz de şu umut bilen yeni öğürlüp Resulullah'ın yanına geldik diye. Oham gelimde Resulullah'ın mübarek huzuruna geldim. Felemma ra'ani sallallahu aleyhi ve sellem qala ente vahşi. Peygamberimizin mübarek huzuruna geldim. O ham bana aitti. Vahşi sen mi aidiydi? Kultu naam, havve menniydim. Müslüman boliye, iman kelimesini aidiye. O ham Peygamberimiz aidiptir. Ente qatalte Hamza. Neçe yıl minnan ozal Hamza'nı öldürün sen mi deyiptir? O ham vahşi aidiptir. Ya Resulallah, men mağarada vahşi vardı. Hamza vardı, neyme eşten olsan şolar eden men deyiptir. Yani öldürdüm, karnını yardım, içigesini çıkardım, hem mi vururlar? Onu tevzih vermeyenler. Ya Resulallah, men mağarada ve Hamza vardı, neyme eşten olsan şu hak menettim deyiptir. O ham Peygamberimiz aydıptır. Fehel testati'u en tugayyibe vechhaka la araka? Ey vahşi deyiptir. Senden isteyen deyiptir. Men yanımda durmasan, yüzün görmesem kovulacak deyiptir. Sen görümde Hamza yardım etişe ben yüreğimi ağrıya deyiptir. Yöne Müslümançılığın kabul edeyim deyiptir. Allah Teala'nın huzuruna da kıyamatta Müslüman olup bararsın deyiptir. Yöne men gözüme görünmesen kovulacak deyiptir. Oham vahşi aydıptır. Festagfirli ya Resulallah.
Dua et, Huday men günahımı geçtin. Men Hazreti Hamza'nı öldürttürün dipdir. Ohum Resulullah can qaharda narahat yere üç şöyle tüykürüptür. Qaharını yatırmadan çüreyim. Ohum aydıptır. Vahşin qursağına vurup itikleyen yal edip. Vahşi, ukhruc faqatil fi sebilillah. Ey vahşi, günahın yuvulmağını isteyen molsan, cihattan ayrılmamadan cihadın içinde ol diptir. O da Hamza'nı öldürüşün yanak, Müslümanlığın evini durup kafirle bilen bolup, Müslümanla bilen kırılışın yanak, inni dinin izzatı kalmadan çüreyim, cihattan ayrılma, kafirlerden öldür diptir. Tavbasını kabul edip, Müslümanlığını kabul edip, vahşine yanından gitmeli diye. Vahşi ay diye, sonralarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrılandan sonra, cengi Yemame'de, Museylime deyip bir adam men peygamber deyip duruyor. Kan adamları daşını düşürüp, adamları kafir olmağına sebep olacak oluyor. Onun adına Museylimetil kezzab diyeler. Tarihte eşitiyensiniz. Men peygamber diyen adam. Vahşi ay diye, şul Hamza'nı öldüren Nizami ilmi alıp, şun menen belki şunu öldürasam deyip, şun menen doğru kursağının ortasından vurup, anrısından geçirip öldürmegine sebep oldum. Ve Hudaydan da umid ettim, şun menen günahım yuvular deyip. O da o adam öldürüşüm yanak, İslam'ın tertini olup kesbiren neciz adamda öldürdüm deyip ay diye. Ey Müslüman doğallar, bir mihribanlık, bir hoş ahlaklık, bir günahdan geçmek, bir kahar yutmak tarihte bağmayışı direk. Bir adam padişah olup oturan mı olsun, şon qovur yanına bir adam öldüren mi olsun, şon hem medatlarını kabul edip fakat gözüme görünmesen bol ya demeli. Dünya oyunca bağlı atmayışı. Ya fakat ahlak iyisi olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iftiharlarından mı? Beter gengi atlayalmayın. Kefin ulaq asmani didim ettirmeli. Ema o nedena fakat yüzümü görmesen bolyasen diye bitir bir giyin ahlak. Ahlak güven öz giyinliğini angalmarmay. Güven öz giyinliği bilen Resulullah'ın giyinliğini angalmaz mı? Sen menne eşhedü enne Muhammedur Resulullah diyen adam o hilik bolup bolmaz. Yöne hoş ahlaklığı yardımda salk gideylin. Hiwalman Resulullah'ın şeyden yardımda salk gideylin. İçeriğimizde qahar mı diyelenine, doğan qarnaşımızda qahar mı diyelenine, erheley birimizde qahar mı diyelenine, en atamız oğul giyimizde qahar mı diyelenine, ayallığın erkek doğanımızda qahar mı diyelenine, hem sayya ya iyilgun Müslüman adama qahar mı diyelenine, Resulullah'dan vahşiye nalmetiptir. Geley mümin hemişe hoş anan bol, Müslüman bolsa her kim mihriban bol, Hazreti Sofallah yarişan ay diye. Geley mümin hemişe hoş anan bol, Müslüman bolsa her kim mihriban bol. Ay kalbine iman bolsa mihriban bolşana. Hudanın buyruğundan taysa nagah, beraderlik oşoldur kılsan agah. Ay Müslüman doğanın yanlışını ayt, qaharın yuttu ve vertiptir. Mihriban bol diptir. İkilinci ders, Hudayın rahmetini yadımızdan çıkarmayın. Hemmemiz günahkardır. Bir ömrünü günah bilen geçiren adamlara sataşyansınızdan. Yo men mescide varmak men ehli değil. Men tövbe etsem Huday men günahım geçmez. Men günahım bitirken elinden tut. Sen günahın olaqan mı Hudayın azamatı rahmeti olaqan mı diye? Hayse olaqan mı? Elbette Allah'ın rahmeti olaqandır. Allah Teala'nın rahmetine girsen günahını okuyancak bol qalar. Belki onunla kitseler. Bugürün Hudayın rahmetine girsen ama günah edip günahın izinine gelip de Hudayın rahmeti kendine bir yeri şeytanlandır. Tekrar edeyim. Hudayın kafsına gelsen günahın noktadan kişi çık bol qalar Hudayın rahmetinin beraberine. Şeytan vasvase diye, sen kan günah ettin. Şeytan sen yadına salmaya Hudayın rahmetinin kârliğini. Yok sen mescidin adamsı değil, sen ahul muallı Kur'an'ın ehli değil, sen kan günah ettin, sen cahil cehennemdir divay diye şeytan. Şunu Hudayın rahmetine salmayacak bol. Şeytan yada salmaya ki Hudayın rahmeti katı olu kanunur deyip. Bila bir vurun, ama ikilinci iyiydi. Günah edip, haram işin içine gelip bakan Hudayın rahmeti kendimek, şu şeytanın. Şu bir bidirek dar, şu birin aytmallayan, bir dini maskar etmek bol ye. Ama Hudayın rahmetine gelip, Hudaya estağfurullah, iştiba ettim deyip gelsen, uttun, Hudayın rahmeti kat kan. Günah etmeyecek adam olmaz. Yöne Müslüman adam günahın izinine gelmez. Günahın fikrine olmaz. Kan adamlar ay diye, men bazarımda dol günah oluyor. Gözümde dol namahreme düşüyor. Ay o men tövbam diye. On menen tövbe diyen değildir. Yadından çıkarma. Tövbe diyenin hayın, kuyun, fikrin, bernaman, zindigin haramın izinine olsa şunu tövbe diyorlar. Ama Müslüman adam yanlış ya. Hudaya yine men yanlıştır. Yine yanlış ya, yine estağfurullah. Yine yanlış ya, yine estağfurullah. Tüyüz hakikat Müslümanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud cengi savaşı ma'rakesi savulşandan sonra kim bana Hamza'nın yatan yerini köküdür deyip Hazreti Hamza'nı göründen son qala sallallahu aleyhi ve sellem
men ya'tini bi habari Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anhu. O kulağasın biter bir içinde kan dersler var. Biter bir ulqon haybat görürüngler, himmet görürüngler, gayrat görürüngler, insanın zindigisine bereket, lezzet berýän görürüngler. Musulman adam gayratı koýan görürüngler. Musulman adam öýdüniň daşyna aýlanar ýany pikir berýän görürüngler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ey sahabalarym, Sa'd ibn Rabi'ň ýagdaýyny taf biljek adam ýokmy içiňizde?" diýipdir. Yani Sa'd ibn Rabi'yi Peygamberimiz gowurýan bolmaly. Kim şehitlerin arasını ağdırıp döndürüp barıp aýlanyp gözläp Sa'd ibn Rabi'yi taf biler diýipdir. Sa'd diýen sahabany. Fe inni qad ra'aytu ve qad şurri'a fihi al-asinna. Peygamberimiz aýdypdyr: "Men jeň meýdanynyň içinde gördüm" diýipdir. "Naýdany şoň ennamyna sokup çykarardylar" diýipdir. "Şonu men gözüm menen gördüm jeň meýdanyny" diýipdir. "Qad şurri'a fihi al-asinna." Naýdan uşlaryny şoň ennamyna tykyp itikläp kafirler diýipdir. Şoň ennamyna naýdan sokardylar diýipdir. Öýde şu tarraklarda da diýipdir bir görüp gaýsaňyz biriňiz diýipdir. "Ahuwa fil ahya'i am fil amwati?" Janyba maqam ya şehit bollu maqam bir kim görüp geljek şonu diýipdir. Sahabalar biri aýdypdyr: "Ya Rasulullah, men özüm gözläýin" diýip ýortup beripdir. Oňa Peygamberimiz ol sahaba Sa'd ibn Rabi'ň izinden gitmäkä, eger Sa'd ibn Rabi' janyba bolsa, şoňa aýt, Rasulullah saňa salam aýtdy diýip. Bir. İkincisi aýt, "Keyfe tejiduka?" Nähilli ýagdaýyň diýip sora men tarapdan diýipdir. Biri salam aýt, biri de näme ýagdaýda ýatyň diýip sora diýipdir. Oňa ýanky sahaba ýortup şehitlerin aralarına aýlanyp beripdir Sa'd ibn Rabi' tapjak bolup. Ol sahaba aýdýa, Resulullah'ın aýdan tarafına bardım gittim we şehitlerin aralarını gözläp sinedip aýlanyp durdum. "İz marartu bihi sari'an we fihi 70 zarba." Aýlanyp durşyma Sa'd ibn Rabi'yi tapdym. Görsem oň ennamyna süýür defesinden ta dawanyň etegine, aýagynyň etegine çeli 70, 60, 80 yara barmyşdyk. Gylyç degipdir, naýda sokulypdyr, ok degipdir, ennam jany deşik. Ohan men onu qiýgyrdym. "Ey Sa'd ibn Rabi' diýdim, maňa jogap bermedi. Edil bir aýyrlan adam ýaly bolup." Ohan ýanky sahaba aýdýa, men aýtdym: "Inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem arsalani ileyke." "Ey Sa'd, Resulullah meni sana iyi verdi" diýipdir. Jany bolsa kepler diýipdir daş Resulullah'ın adyny tutsa. "Resulullah meni sana iyi verdi" diýipdir. Ohan bol Sa'd ibn Rabi' uzakdan dem çekipdir. "Resulullah jan bamy hädir" diýipdir. "Jan sagmy" diýipdir. Onna bärki baran sahaba aýdypdyr: "Resulullah ba" diýipdir. "Sana da salam aýtdy we aýtdy, näme ýagdaýyňma habar iyi ver" diýdi. Onna ol sahaba o dem çekip ahirki janyna aýdypdyr: "Ala Rasulillah we aleykas salam" diýipdir. Resulullah'a salam bolsun diýipdir. "Wa aleykumus salam" diýipdir. "Sana da salam bolsun" diýipdir. Awwalana salamdan soň aýdypdyr: "Ya Rasulullah, ajidu rihal jannah." Barda Resulullah aýt diýipdir: "Ey Resulullah, cennetin iýsi gelýär burnuma, meşamama" diýip aýt diýipdir. "Emma men owamy da barda aýt" diýipdir. Medineli haýan Sa'd ibn Rabi' odur Mekke'den gelen däl. Dogo Medineli sahaba. "Emma Medine'nin adamlaryna da barıp aýdarsyň" diýipdir. "Resulullah'a salam aýt, cennetin iýsi gelýär" diýip aýt, "Beheştiň iýsi gelýär" diýip aýt. "Emma men owamy da barda aýt, la udra lakum indallahi ta'ala in khullis ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve fiikum şafarun yatraf." Owamy barıp aýdarsyň diýipdir. O da Resulullah'ın ýanyna barıp kol verip wäde etdik, namysymy saklaýşymyz ýaly saklarsyz diýip aýtdyk Resulullah'nyň. Owamy barda aýt, janyňyz baý bolupdyr, Resulullah'ın kafirlere täwil berseňiz, kıyamatda ýakamy tutuljakdyr diýip aýt diýipdir. Oham güler ýüzi bilen jany çykypdyr. "Summa tabassama we mata." Bir mylgypdyr, gülüpdir, jany çykypdyr. Oham ol sahaba Resulullah'a şeýle öwürlük gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bolun ýagdaýy habar beripdir. Sa'd ibn Rabi' radiyallahu anh aýdýa, "Cennetin iýsini tapýan we owasyna da şügürriň aýtdy" diýipdir.
فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم belki baran sahaba aydiye men Resulullah'ı gördüm istakbelel kıblete rafi'an yedeyhi qailen Allahümme alqa Sa'd ibn Rabi' ve ente anhu radin. Aham peygamberimizi gördüm kıbla bakıp iki kolunu götürüp Huday Taala'dan diledi ey bar Hudaya sen Sa'd ibn Rabi'a sen şuna sataş razı olan halında. Mena sağdan razı oldum. Men bendem daşı deyip şu yaqdayda şun ruhu çıksın deyip Resulullah'dan kıbla bakıp iki kolunu götürüp ümmeti olan Sa'd ibn Rabi'a haslap dua ediptir. Ey mümin Müslüman doğalla. Sa'd ibn Rabi' odal gurrunu geçti. Ol Peygamberimiz Mekke'yi Mukarreme'de ka deslap Medine'den 6 nefer barıp ve Peygamber olmalıysın. Bir de ovamızın adamları bilen amadegimiz bar aytip deslap 6 nefer varmadı mı? Şu 6'ın mı yeri haşi? Şu 6 cavan oğlanın mı yeri haşi? Sa'd ibn Rabi' Medine'den 6 nefer vardı. Sonra qiyil neçe nefer olupdu? 12 nefer olupdu. Şu 12'nin içinde de bahdi. 3-cü yıl 70 nefer olup bardılar. Şoň içinde de bahdi. Şol Sa'd ibn Rabi' şi. Näme Peygamberimize kol beripdiler? Namusymyz saklaýyşymyzy ýaly sen saklarsyň diýdiler. Duran wädesine amel etmedilermi? Wädesinde durmadylarmy işler? Ahir janyny çeli. Innam jany. Okdan, tirden, naydadan, kılıçdan dolup inni yıkılıp inni yaramanyda yeni dili bilen nasihat bir qalypdyrda. Bular merde amalmışdyk ki, bular harlap oturmayanmışdyk ki, bular gurlap oturmayanmışdyk ki, hak evliya diýip şilara diýmeli. Hak Hudaýy adam diýip şilara diýmeli. Amal edýänmişdikle, mertmişdikle, adammışdikle. Hakikat Allah'ın evliya diýerler adamlary şi. Hudaýyň dostlary şi. Saf adamlar şi. Önçäge jany ba, özleri bilen özüne ortaglyk. Ahir indi jany ýok da, qymylap bilen akda. Indi dili bilen nasihat bir qalypdyr. Elden gelen hayır iş bolmasa, göňül içire ýaxşy niyet ýaxşydyr. Mahtumul Qaqamy da diýär, Mahtumul İşan diýär. Elinden gelýänçe iş etdi. Elinden gelmedi indi. Ýüregi bilen heweset qalypdyr, dili bilen aýdyk qalypdyr. O zama aýdyň diýipdir. Resulullah'na kafirlere täbil beremän diýipdir. Bir hikaye bolup geçmeli atlar diýär ha. Dinimiz baki elimizde. Saklaýasmy? İhlas edmeli, himmet edmeli. Ey Müslüman dogalla, kan üstünde men durmayın. Bulan himmetini wedýän, bulan gaýratyny wedýän. Hi bolmany özümi, o bizde gaýratga ýok diýeli. Aslında buljak däl diýeli. Hi bolmany Allah Taala'nın haram eden zadyny äpberjek bolsa, şulan ýaşaýyşlaryny gözüňizde alyly. Bular nähil innam jallary deşik bolup, ýaryk bolup da ahir demlerine de Resulullah'a we Hudaýa aşyk bolup geçipdirler. Men bir azyjyk nefsimiň öwüne geçip bilmejek bolsam, bulmaz ahim diýip özümiz oturan ýerimizi özümizi hyjalap bereyliň. Ola kon nasihat bereyliň. Özüme de aýdýan, o siz dogullara nasihat diýip aýdýan. Hiç utancı ýok ki, adam şi bilen gaýratyny wedýän. Şulan gaýratyny ýada salyp özümizi hyjalap bersek, özümize gaýrat bersek hökmen kömekdir. Bular bereket ýa sahim. Bulan gurrundan bereket çok ýa adam imanyna gaşyn. Nur çok ýa bulan gurrundan. Adam Hudaýa gaşyn ýakyn bolasy gelýär. Bulan gaýratlaryny dağ diýäniň gaýymlykda bir ma'ruf da misal berilýär dağa. Dağyň üstüne ýagyn ýagy berse, gar ýagy berse, ýene daşlar füşýär. Bular füşjek däl. Bular beýle bir füşjek däl bular. Dağ gaçy diýär, dağdan gaýym bilen durşy. Dağa ýagyn ýagy berse, gar ýagy berse, ofurly berýär. Bular ofurjak däl bular. Ýyldyzy ediplikde misal berilýär. Ýyldyzyň nägat edip eken, milliarda ýyldızlar hiç gaýty medaryndan çykanakda. Tamam özüniň bernamasy bilen bar çakışmançyk gelip bäli. Yıldız bilen edibini angaljak. Bilen edip dağı Hudaýa peýgambere goýýan edibini yıldızlar örte angalyp oturjak yıldızlar. Aýun angaljak bilen kalplarynyň nuruny, aýunyň nagat ýakçysy kan. Perişteler angaljak şulan nefsleriniň päkdigine, arassadygyna. Akıllı insanla bilen himmetini angalmaly. Sen menne şulan himmetinden ders almaly. Sen menne şulan gaýratyndan ders almaly. Ahirki jawrynda aýdyn geçeýini ham görürüňden. Hazreti Sa'd ibn Rabi' azyjyk ömrüne zähmet çekdi.
Wa'desine vefa etti. Ahir cannetçiliği Resulullah'ını saklap, Resulullah'ın hayır duasını alıp, hususi duasını alıp, ruhu cennete kaşın uçup gitti. Şun adına ne diyecek? Hazreti Mevlana'nın bir beytini okuyup, şun aydiyen gurrun ışıdığını aydıp, onun üstünden geçeyim. Nur-i bahaki pehluye dünyayı dun, şiir-i safi pehluye cuhayı hun. Huday Teala hayvanı ve insanla hafan içinden, kanın içinden süt çıkarttır değil mi? Necasatın içinden, kanın içinden arasında süt çıkıyor. Bu şey hafa olan dünyanın içinde, haramı bulaşık dünyanın içinde, necasatı bulaşık dünyanın içinde, zulmü bulaşık dünyanın içinde, ahvalılığı bulaşık dünyanın içinde. Tamam darganaklığın içinde de şol süt necasatın içinden saylanıp çıkışıyanık, kanın içinden çıkışıyanık, şu haramı bulaşıklı dünyanın içinde de nur-i ilahiyken gödüfen tafardır. Nur-i baki pehluye dünyayı dun, şiir-i safi pehluye cuhayı hun. Hafan içinden, süydün içinden necire, hafan içinden, kanın içinden necire takamlı süt çıkıyor. Dünya hafa oluptur, dünya necasat oluptur, tamam haramkarlık oluptur diysen de içinde nur bağ yalfırlap durun. Bunlar saylap, nurun içine çümüp dünyadan geçip gitiptirler. Ama bir ihtiyat, ay giri versen süt saylap bilmersin, nur saylap bilmersin, halal saylap bilmersin. Ona bulaşık gitme olur hafa veren kanın içine. Bunlar süydünü saylap, halalını saylap, şuna çümüp Hudayın rahmetine qarq bolup günün geçipdirler. Geleyliğin ikilinci şehidin gurruna. Son Uhud uruşu tamam bolli. Resulullah zan Hazreti Hamza'nı gördü. Hazreti Sa'd ibn Rabi' barada gurrun bolli. Emma üçüncü. Ve faqadu na'ş Hanzala ghasilil malaika radiyallahu anh. Sahabalar Hazreti Hanzala'nın mübarek cesedini tapmandırlar şehitlerin arasından. Hükmen gurrunun eştensiniz. Bun hakikat cayişon Hazreti Hanzala'nın. Dakik gurrunun eştersiniz bun. Hazreti Hanzala'nın mübarek cesedini tapmandırlar şehitlerin arasında. Fetefakkaduhu feveceduhu fi nahiyetin yakturu min cesedihi elma. On gözlertirle sahabalar anır verin. Görseli bir yerde du Hazreti Hanzala yati şehit da inna minnen su vaktu diye. Yağın yağınaki içmene su tafanakla. Ama Hazreti Hanzala'nın üstünden su vaktu diye. Su vaktan adam da yok. İçmene su tafanakla hadir. Hazreti Hanzala kim? Hazreti Hanzala şehit bollu da şoğun. Öten akşamtı toydu. Uhud uruşu giycesi toymuştuk. Cemile deyip dene anası varmış. Kana qad tezevvece Cemile ve umruhu 20 ve qila aqallu min. Hazreti Hanzala 20 yaşındamıştık. İzdivac edenine. Bir neçe rivayette 18-19 yaşındamıştık. 20 yaşında cavan oğlan toy giycetimmiştik. Dine anasının yanına elçik giycelerimmiştik. Festa'zene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyebite indaha. Oham Hazreti Hanzala cavan sahaba Resulullah barıp icazı alıptır. Mena gelini şun getirecek gülleri, bana icazı versen men Uhud uruşundan qalsam, dine anamın yanına olsam dislaqı giyecek deyiptir. Peygamberimiz tüys yürek, ak yürekten icazı veriyen qalağa deyiptir. Hazreti Hanzala dine anasının yanına oluptur. Şu giyeceğini geçiriye, erti namazı Medine-i Münevvere'de okuyor. İnni şemmevun Uhud uruş bolan günü şu. Erti namazdan sonra yine öye giriye, usul vacip oluyor. Hazreti Hanzala'ga. Oham düşevunne yatan yerine fesemi'al ha'i'ate. Fesemi'al ha'i'ate. Ya haylallah irkabi. Ve huve cunub feharaca ve lem yagtesil. Oham düşevunne yatan yerine bir ses eşitiptir, bir carçı qiyğıryanın meyir qiyğırıptır. Her kim Huday için atı olsa çapsın Resulullah cenk meydanına deyiptir. Bir kefi eştenini innamı dığlap, qusletməni yetişməni, bir neçe rivayette zerihi doğanını giyməni, kılıcının da qiyinini, şemşirinin qiyinini, qilafını almani, şudur şuna dinanını yet atım teyyarlı deyip atını minaqana şudur şuna Uhud dağa qaşın gidiptir. Aham, faqala sallallahu aleyhi ve sellem, barşında da şehit boluptur. Aham Peygamberimiz aydıptır. Vellezî nefsî biyedihi, laqad ra'aytu Hanzalata beyne's semâi vel ardı tugassiluhu'l melâike. Ey Müslümanlar! Yani bariyat haşurunlardan. Resulullah and içen Huday Teala bilen niptir. İki hakikat gözüm menen gördüm diptir. Göğün menen yerin arasında perişteler cennetin suvu bilen Hanzala'nı yuvup tuğdulu diptir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem fes'alu ehlehu ma şe'nuhu.
Peygamberimiz aýdypdyr, şoň zenanaty Jemileden soraň diýipdir. Näme şoň ýagdaýy bady? Nämeden çürin perişteli ýuwdy kan bileýliň şonu diýipdir. Oham gelip zenanasından sorapdyr, zenanasy aýdypdyr. Haraja we huwa junub hina sami'al ha'i'a. Oham Hazreti Cemile aýdypdyr. Düşükde ýatydy, gusul wajib bolupdy. Bir ses eşitdi. Ey Hudaý üçin atla adamla uğran diýdi. Gusul etmän şodur, şuna çykyp gitdi diýipdir. İşte muň üstünde birimi gurrunu deyli. Oham Peygamberimiz aýdypdyr. Felidalika ghassalathu'l malaika. İni haram bolansaň, ferişteler onu ýuwdy, mübarek jesedi ini haram bolup ýatmasyn diýip. Oham häzir dersine girmäk bir bolun waqia bolupdyr. Barakallah Hazreti Cemile. Zinanasy waqad arsalat qabla zalika ila 4 min qawmiha. 4 tane erkek adama barıp öz owasynyň ulkan adamlardan çağırıp yüzüne perdesini örtüp, çadırını çekip, yağlığını çekip, çargadyny çekip nämes bolýan bolsa aýdypdyr. Bütün akşam Hanzala maňa ýakynlaşdy we gusulle wajib boldy diýipdir. Siz kawmym şaýat bolun şoňa diýipdir. Oham bu würrüň galypdyr. Oham soňra maňa garyndaşlary, zenanalar aýdypdyr. Näme etdiň bolýaby diýipdirler. Näme diýip şaýat tutunyň öz ohaban gördi adamsyny. Hanzala meň ýanyma ýakynlaşyp gitdi diýip aýdýan diýipdir. Näme şaýat tutunyň diýipdirler. Onna zenanasy aýdypdyr. Bütün akşam diş gördüm diýipdir. Ra'aytu ka'anna as-samaa furijat fadakhala fiha Hanzala thumma utbiqat. Bütün akşam dişimde göňler ýarlyğa, Hanzala uçupdy göňe gidenne, bärtinden göň ýene ýaflyğa diýipdir. Ha adamym şehit boljak diýip, şoňa ýordum diýipdir. O hammandan oglan galsa, ertikun maňa harama ýaplamasynlar diýip, Hudaý üçin şaýat tutundum diýipdir. İman nip maňa diýmeli, mert diýip bulara diýmeli. Haya etmeli yerde adam haya etmeli. Haram iş etsek bolsa adam haya etmeli. Näme diýip hakyň içinde haya etmeli. Bular hak aýtmadan çürem, haya etmän kirarda goýýanmışdyklar. Ertikun biýabrayçylyk bolmasyn diýip hak aýdýanmışdyklar. 4 adam şaýat tutunup, bütün akşam adam ýeme gusul wajib bolupdy, ýakynlaşypdy. Oglan alam bolsa, siz şaýat bolun diýip şoňa aýdypdyrdy. Oglanna galypdyr, Hazreti Abdullah ibn Hanzala. Sonra bir evliya adam dünýäge gelýär. Rasulullah'ın gözü bilen görýän bir çağa dünýäge gelýär. Sonra mullanyň iftihar edip aýdýanmışdyk. Perişteleň ýuwan adamsynyň ogly da men diýänmişdik. Hanzalaň ogly men diýänmişdik. Yeke azajyk üstünden ders alaýly, ahyrda da ýanky Hazreti Cemile, merde amal we merde meýdan bolan Hazreti Cemile radiyallahu anha de gurrungyna dert inşallah. Muňsundan geçiksen gelişiksen gurrungle. Bolmady ahim. Deslap, ey mümin musulman dağallar, şi imanlı evliya adamdan, Resulullah'ın yarlarının haysi birini gurrun etsin, şin bir kafi ki musulman adamın, şin haysini gurrun edin, iman çok duşlan gurrunlarının, haysi birini gurrun etsin, ay maňa şunu dert bol jok deyip yatı vermeli. Başka adama vaaz gerek değil, başka bir nasihat gerek değil. Haysi birinin gurrununa girsen, canının malından tamam geçigili, Hudaý menden razı bolsa bolýa, yaradan Qadir Allah razı bolsa bolýa diýip munharif bolmany, gowgulagyň ger, ýoldan çykmany, azman, toz imanlarly täjjahny çykýança. Kan adamlar bar. Ille näme gezip be, toýundan soňram aslında musulmançylygyny ýadyndan çykartdyr. Toý sebep bolupdyr, bir kulli tamam ütgesin. Kan adamlar bar, musibat ýetişenden melek ütgeýärler. Ya zenanasy, ya adamsy, ya inatasy, ya ogulgy aýrylypdyr. Odal bir namazy edip barmış, indi öňküni ýadyndan çykartdyr. Ýa bir neçe insanlar bar, maly mülki ýetişenne, odal 50 näme adam, maly mülki artypdyr, indi Hudaýyň ýadyndan çykýar. Ya danışgaga geçenden soňra, odal 50 näme dogaly edepli, ya bir işe giripdir, ya danışgaga geçipdir. Eger öňkü dogalar musulmançylyklar, imanlaryny ýadyndan çykaryp bar ya. Günne ýadyndan kärrek çykaryp bar ya. Açıqra aydın. Namazda imkan okulyan haysi sura. Suriye Fatiha, Alham. Her rekette de okulya. Her namazda değil ha. Her rekette de okulya. Suriye Fatiha'nın içinde men gurrun tefsiri verecek değil ha. Yönümün aytmasam bozacak değil. Suriye Fatiha'nın içinde birce dua var. O da näme? İhdinas siratal mustaqim. Hudaýa men ak ýolda sakla. Şonu her rekette hemişe okuyup dursa.
Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galýas ýene-de. Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galýas ýene-de. Hudaýa men ak ýolda sakla. Rasulullah aýdypdyr. Alham okulmadyk namaz bolmaz diýipdir. Ýokary galýas Hudaýa men ak ýolda sakla. Ýokary galýas Hudaýa men ak ýolda sakla. 80 ýyl ber okypdyň, 800 ýyl okuýagy ýene alham baýa okulmaly namazyň içinde. Äme diýip Hudaýa men ak ýolda sakla diýip diläp durmaly. Toy sebepli azam aýyn, musibat sebepli azam aýyn, pul sebepli azam aýyn, ýoldaşym sebepli azam aýyn, ilgun sebepli azam aýyn. Ya başga bir dünýäň agym dönümi bilen azam aýyn, inti kyssaga düşemde azam aýyn, müşküle düşemde azam aýyn, işim oňmany azam aýyn, ya işim oňa berende azam aýyn diýip daim Hudaýdan diläp durmaly. İhdinas siratal mustaqim. Hudaýa bizi ak ýolda sakla diýip. Tähat seneseli janyň çykýança. Ey musulmanlar, biler Rasulullah'ın şagirdinin gurrüňi, o da Allah'ın kelami, ikisinin gurrüňi. Musulman adama mundan aňyrda näme ders bolmaly? Musulman adama mundan aňyrda näme zat ütmeli kalbynyň içine gaşyn? Näme zat girmeli mundan aňyrda? Tähat janyny ola merde amal, o da Allah'ın kelami. Bular ahir janyny munharif bolmandylar, ütkemendirler. Müşküle düştük diýip sert bolmaýanmışdyklar. İkilenci ders almalylar. Hudaý wa'desine durýa. Bi Hudaýyň ýoluny biraz zähmet çekdi Hazreti Hanzala. Hudaý Taala nämetdi. Bütün alem cihana sabit edip, lep innamyny suw akdyryp goýup, perişteleri ýuwdurypdyr. Hey bir derece Hudaý üçin bir zat etmeli. Hudaý adamy doňdur goýar mykam? Innemen ekberer mykam? Hiç puç eder mykam? Adamdyr hiç puç etjek. Allah Taala'nın dergasydyr şuna rahmat. Hudaý üçin etsen da Hudaý boş goýjakmy? Hudaý üçin gymyllatdyrlar, perişteleri ýeripdir. Iň haram ýatmasyn diýip. Ýoksa şoň jesedi ýene ýerine tegine girjek. Hamany bir pikirmedi bilen ýuwulanda näme ýuwulmanda näme? Ýok, Hudaý takrim edýär ony. Hormat goýýar. Üstüne oturup pikir edip özüme galan dersini alyberýli. Üçüncüsi, gysgarak geçeýin. Ey musulman, içeriğine düşündür. İçeriğini açıklap aýt. Dostlaryna açıklap aýt. Şu iňi halallyk ulukon mesele bolmaly. Şu arasy gezmek ulukon mesele bolmaly. Şu arasy gezmek ulukon mesele bolmaly. Hazreti Hamzany Rasulullah ýumany jaýlaň diýipdir. Tamam şehitler ýumany jaýlaýarlar. Näme diýip? Şehida ennamyny yer ýymiýe, gorçuk ýymiýe. Kıyamatda şu kanlary bilen turar ýanyp. Biziň mezhebimizde de şehit diýeniň ýumellerden şodur şuna janaza kılıp jaýlanýar. Şehidi ýuwulmaýar ki Rasulullah ýuwdurmaýarmyşdyk şehitleri. Emma Hanzalany ýuwulypdyr. Ey nagat Hudaýyň hükmü baýat ýürýmeli. Allah'ın hükmü baýat ýürýmeli. Hudaý iň haram bolmalydyr. Hudaý pak bolmalydyr. Arasy bolmalydyr. Ýoksa şehidi, o da Hanzala. Dine anasyna bir gaýdan, ulukon derece. Perişteleri iýerdir, iň haram ýatmasyn diýipdir. İnsan eger fakat öýüne odallasa, eger fakat egin maşyna odallasa, fakat egin maşynyň utusyna odallasa, fakat üstüniň atyryna ýetişse, fakat üstüniň gelişine ýetişse, öýde iň haram gelip berse, gelişermäýär. Öýde napak gelip berse gelişermäýär. Öýde dehret diýen zat, bir zatlary bilmeýäni, daşyna odallan bolup gelse gelişermäýär. Hiç gelişmez. Özünün ruhunu napak edip, özünün kalbini napak edip gelse gelişermäýär. Hiç gelişmez. Önce adam özünü paklemeli. Özünün insaniyetini, nuraniyetini paklesin. Oğam da şerik çıksın da. Oğam çıksın öýüniň içine, oğam çıksın evin başına, oğam çıksın da şerik. Dünya boýunça insanları meşgul edipdir, taşerifine odallamaly, üstü başına odallamaly, öýüne odallamaly, özüne odallamaly, kalbine odallamaly, ruhuna odallamaly. Näme diýmeli? Yo men ýüregim pak diýip oty. Yo men ýüregim arassa diýip oty. Asl onu inden akdym, ähemiyetli beren ak. Hulasa Hazreti Hanzalany perişteleri ýuwdurypdyr Hudaý Taala. Näme diýip? Paklyk, arassalyk Hudaýyň anyny muhim mesele. Allah Taala'nın buyruk baýat bolmaly. Yo men arasda bolmaýan, men napak gezjek, men dehretsiz gezjek, men iň haram gezjek, o gezdinden näme? Bir gün oňda jezasyny, oňda azabyny çekmeli bolýar adam. Hudaý Taala'nın hükmü baýat bolmaly. Emma Hazreti Cemilan gurrüňi, gysgaja geçip barýan. Dersiň üstünde kan durduk diýmäýliň maňa. Bizle ders almajak bolsak manasy bolmaz onda. Emma Hazreti Cemilan gurrüňinde. Şu zamanyň denanalaryndan baý bolsa döwreginde bir abra ederdiler Cemilany. Utanmaýanmy, hyjalat çekmeýänmi diýip. Emma bir günah etjek bolsa, meselen bir denana günah işetjek bolsa, oham gapdalnaky musulman ha, Hudaýa imanym ma diýen ha, kilas Qur'any gatnap bilen denana ha. Innişi denana günah etjek bolýar, ýanyňky boýdoşlaryna ýa hemsaýalaryna men utanýan diýär da, gapdalnaky leýle denanala boýdoşlaryna näme diýär? Näme utanyp diýär?
Palan ahunun utanýarmy diye, palan ağamdan utanýarmy diye, utanma boljakmy diye, näme boljakmy diýip şoň ýüzüni ýyrtýar da haram işden çyryp. Emme meselen giýinrek egin maşy ýekmişdik, ya arasaja toy tutjakmışdyk, onu utandyryp biýawre etip barýar. Müslüman adamına bolmaly ýagdaýa däl. Murad ema nasihat buğdu guftim, havalet ba Huda kerdim, raftim diye Hazreti Mevlana. Bizim manzurumuz Huda için nasihat aytmak. Müslüman adamın kalbine beyik Allah Teala ve Resulullah'a imanı ba adama gelişikli ýagdaýa däldir. Bir adam günah etjek bolanna, ay men palan ahundan, ya palan hacıdan, ya palan nädemden, ya palandan utanýan ýa-da şu günah etjek bolýan, ýerli ýerden şonu waswasa kula, ahir şoň ýüzüni ýyrtýar. Emme bir togaby iş etjek bolsa, Kaptal näkile, utanmaýanmy? Hyjalet çekmeýänmi diýip şonu utandyryp şu togaby işden goýýarlar. Müslümanyň bolmaly ýagdaýy däl. Hazreti Cemilany özde Hanzala maňa ýakynlaşyp gitdi diýipdir. O sille wajib boldy diýipdir. Oglan alam bolsa Hanzaladandyr diýipdir. Oglan alam bolsa Hanzaladan we nikahdan galy diýipdir. Haram alamak diýipdir. Derrew şahyat tutunypdyr. Haya etmeli ýer Hudaýyň beraberine bir adam haram etjek bolsa ýüzünden su aktyrmalydyr. Halal iş etsek bolanda utanançyk bolmak şeytan we şeytana meňdeş adamlaryň işidir. Ýene 8 dagyga wagtymyz bar. Inhe Hazreti Hanzala da gönünüp gitdi. Näçe ýaşynda? 20 ýaşynda. Ferişteleri ýup jennete täwül berdiler. 3-nji şehit Medineň qarysi bolan Hazreti Mus'ab qari. Mekkeli emma Rasulullah jan özü Medine barmaqa evvel Mus'ab qarini berdi. Medinede Mus'ab qari diýip ma'rufmyşdyk. Mus'ab muqri de diýenmişdikle, Mus'ab qari de diýenmişdik. Kimşi Mus'ab? Mus'ab Mekke-i Mukerreme'de in awadan oglan, in pully oglan Rasulullah jan özü aýdypdyr. Medinede Mus'abdan awadan oglan we Mus'abdan saçy awadan oglan görmedim diýipdir. Hemişe saçy ýagly awadan oglanmışdyk. Aham soňram dogan garyndaş inatsatymyndan aýrylyşyp bir imana giriyor. Hazreti Mus'ab ibn Umayr radıyallahu anh Uhud urşunda da şehit bolýar. Medine'de kan adama Kur'an öwreden sahaba. Rasulullah jan Mus'ab'i berdir. Bar Medine menden önce İslam ýaýrat diýipdir. Kan adama musulman eden sahaba. Kan adama Kur'an öwredipdir. Aham Rasulullah jan Uhud urşuna tamam bolup şehitlerin arasından bir ýaka Mus'ab'ı görüpdir. Aham bir kefenjik parça barmışdyk. Hazreti Mus'ab'ın üstünü örtün diýipdir Peygamberimiz. Oham sahabalar men örtüpdirler, ýüzüni örtüpdirler, aýagyna ýetmändir. Aýagyna çekipdirler, ýüzüne ýetmändir. Näjire pully oglan, näjire awadan oglan, näjire gelişikli oglan, men ýan oglan. Hudaýyň ýolunda Allah Taalaň razyçylygynyň üçin tamam zatdan çekip, inni innam nuqlamagy kefen tapylmandy. Rasulullah jan aýdypdyr, "Guttu ra'sahu waj'alu ala rijlihi al-idkhir." Parçany, kefeni ýüzüne çekin, aýagyna izhir diýen bir ifilji ot barmışdyk, şonu oklap jaýlagam diýipdir Hazreti Mus'ab radıyallahu anh. Ýene bir sahabalar gurrungy Kadri gecede aýdypdy, qysgaçyk onne geçirin, ýüzünden qysgaçyk dersen aýdyp tamam ederni. Hazreti Abdullah ibn Jahsh, Hazreti Hamza'ň ýegeni, daýysyna çeken Hazreti Abdullah. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ikisi jeng meýdanyna gel doga edin, sen amin diýipdir. Hazreti Sa'd doga edipdir. Ey bar Hudaýa, şu Uhud urşunda meni ömden bir daýaw kafir çyksyn diýipdir. O meni wursun, men onu wuraýyn diýipdir. O meni öldürjek bolar, emma men onu öldüreýin diýipdir. Hazreti Sa'd doga edipdir. Men onu öldüreýin, ilne kılıcını atyna alaýyn, utaýyn şonu diýipdir. Emma Hazreti Hamza'ň ýegeni Abdullah ibn Jahsh näme diýipdir? Meni doga etjek, sen amin diýipdir. Bolýar diýipdir. Ey bar Hudaýa diýipdir. İşte jeng meýdany bolar, meni ömden daýaw kafir çyksyn diýipdir. Oham urşmana duraýly. O meni wursun, men onu wuraýyn diýipdir. Oham o meni öldürsin diýipdir. Men dogdugymy kessin diýipdir. Burnumy kessin, gulagymy kessin diýipdir. Şonu düzük goýsun diýipdir. Oham men ruhum asmana çykar we sen Hudaýa aýdarsyn. Doga edwetilaha. Ey Abdullah ibn Jahsh, näme sen burnuň kesildi, gulagyň kesildi diýip aýdarsyn? Men aýdaryn, ey bar Hudaýa, sen ýolunda kesildi da, Rasulullah'ın ýanyna kesildi da diýerin. We sen Hudaýa aýdarsyn, sadaqta, dogry diýen benden diýip aýdarsyn diýipdir. Aham şehitden arasında görüpdirler. Laqad ra'aytuhu ahiran nahari ve inna anfahu ve udnuhu lamu'allaqan fi khaytin. Uhud urşunyň ahyryny görüpdirler. Ýanky Hazreti Abdullah ibn Jahsh we Hazreti Hamza'ň ýegeni Rasulullah jan şolaryň ikisini bir gabrda jaýlapdyr. Hazreti Hamza bilen ýegenini ikisini bir gabrda jaýlapdyr. Öýleden soňra görüpdirler Abdullah ibn Jahshyň burnuny, gulagyny, dogdugyny bir naha düzakana gapdan oklap goýupdyrlar. Tesbih düden ýalet. Dogasy kabul bolupdyr. Hazreti Abdullah ibn Jahsh
Hudaý ýoluna dogdugym gitsin, burnum gitsin, kulagym gitsin, düzülsün diýipdir, aýdaşyda bolup dur, dogada kabul bolupdyr. Gysgaçyk 3-4 dagyga dersini aýdyp tamam edeýin. Akıllı, pikirli insan, o kulağas näme diýänime. Şu zamanyň içinde, gel öz zamanymyda. Tamam insan refahda yaşayan zamanı. Men hor, men çürüm tafamak, men gariplikde yaşap berýän diýenne, sowjak ýerde, gyşyny kızgın ýerde, o zamany öre kän hoşlukda gezip be. Emma insan maňa razy bolmany, ol zindigi tekrari bolup gowkulagasyn. Zindigi tekrari bolup yürük jaýlaşmany, ay bir mahbarada aleyn, ay bir adam äfsürde bolmaly ki, öýüň içinde dol ýatyp turjak bolsaň adam äfsürde bolar ki diýip haramyň üstünden hoşluk tapjak bolýar. Ohan mahbara aliye, ya bir haram zatlar gözlep gülüp, oğlum şow bile. Nämeden çürem? Hamana bir gürrüm äfsürde bolmalydan. Hoş bolmaly şoň menen. Ohan oňa girýär. Inni menden sonra iki ýoly bar. Maňa girýär, öwrenşipdir tamam garankylyga. Tamam zindigi şoňa bulaşyp, ahir dünýeden geçýär. Bila Hudaý saklatyn. Emma biri bar, şoňa öwrenşipdir. Arasynda meclise gelýär. Arasynda nurani gürrümleri eşdiýär. Arasynda Allah'ın kelamını eşdiýär. Ah bilýär. Ol görüp birin midahady garankylykmyşdyk. Dargynykmyşdyk, bidirekmişdik. Hudaýdan daşalyp gelmişdik. Oňam bükülli terk etýär gönünni. Ýoksa da bir näme diýär, eşdiýär, bilýär. Öýüne baryny denanyny tanýar, onu aýyrmaga. Dostlaryny tanýar, boýdaşlaryny tanýar, döwrün näkilerden tanýar. Ýene öňkü garankylygyna girmäge razy bolup ýaşaýar. Oňam öz gönünni şoň menen hoşlaýar. Tä 1 ýyl 2 ýyl içeri. Ine maňa da öwrenişýär. Oňam näme bolýar? %99 şamanyna ahunjalary sataş näme diýerler? Ahun bir howsala bolýar. Ahun bir öýümdiň bereketi ýok. Tamam refahda yaşap besýär. Emma öýme girimde dark ýanny. Öýme girimde lizzet tapamak diýär. Hemme zatda ba öýümde. Tamam refah hoşlukda ba, emma öýümden hasta bolup durýar. Näme diýip zindigi bir de tekrari bolupdyr diýär. Näme diýip tekrari bolýar? Hudaýçylyk ýok ýaşaýyşda. Zor hoşluk tapjak bolýar, o da bolmaýar. Rahatlyk hoşluk tapylwaty. O da ýerde Allah diýmek bilen, Hudaý agdalmak bilen, Hudaýyň diýenini etmek bilen, Allah Taalaň ışky bilen, Hudaýyň muhabbeti bilen, halq pendarand eşretmi konand, ber hyýaly perhut bermi konand. Hazreti Mevlana diýär, kan adam özüni hoş geçirýärmi qadiýe. Habar ýok, kanatlaryny kesip asmany uçmany özlerini o togyň içine zyndan etip gününü geçirýär. Mahbaraň daşynda, aýnaň daşynda, boýdaşynyň dostunyň daşynda özüni zyndan etip geçiripdi. Tä dünýeden geçýänçe. Eger asmana gaşyn çykmalydyň, her haramdat gözläp, haramdat eşitip, kanatyn kesip, asmana gaşyn uçmalydyň. Şeýtirip özüniň ruhuny bir dünýede zyndan etdi. İşte de kabrda da ýene zyndan gaşyn girmeli, küsünmek diýermiş. Emma şol insanlar bir jogun Hudaý üçin oturşan bolsalar öýlerine, bir jogun haramyn aýryp, üýüşip öýlerine Qur'an okudulsa, öýler bereketden dolardy. Zindigi lezzet alardy. Zindigiler tekrari bolmardy. Zindigimizden hasta bolluk diýmerdiler.